Owganistanda Taliban jeňçileriniň barha köp sebitleri şol sanda ýurdun demirazygyndaky Merkezi Aziýa bilen terketleşýän itiraplaryny öz gözegçiligine geçirmeginiň arasynda Talibanyň wekilleti Türkmenistany tapar edip ýurdun daşary işleri ministrliginde gepleşik geçirdi. Resmi Aşgabat Türkmen tarapynyň çakylygy esasynda amala aşan tapar barada hiç zat habar bermedi. Ýöne Aşgabatdaky gepleşikler baradaky maglumatlary Talibanyň Katardaky resmi wekili Muhammed Naim tasdiklady. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň Owganistan bilen terhedine goşmaçy güýçleri çekýändigini we tutuş ýurt boýunça ätiýasdaky harbylaryň harby bölümlerini çagyrylýandygy barada habar berdiler. Talibanyň Katardaky tiýatry edarasynyň resmi wekili Muhammed Naim Azatlyň habarçysy bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde radikal hereketiň wekilletiniň Aşgabat eden saparyny tasdiklady. بله یک هیئت امارات اسلامی افغانستان به ترکمنستان سفر کرده و در آنجا با مقامات ترکمنستان Talibanyň resmi wekilleti Aşgabatda taparda boldy. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde Taliban wekilleti bilen türkmen resmileriniň arasynda gepleşik geçirildi. Iki ýurdun arasyndaky iki taraplaryň ykdysady we siýasy gatnaşyklar şeýle-de howpsuzlyk we terhit meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. İslam Emirligi hereketiniň wekillerini Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornbasary garşy aldy diýip Taliban hereketiniň resmi wekili ma'lum etdi. سیاسی و اقتصادی و مسائل امنیتی و سرحدی صحبت های صورت گرفته. Ol radikal hereketiň wekilletine kimiň ýol başçylyk edendigini we türkmen tarapy bilen gepleşikleri taky kimiň geçirendigini anyklaşdyrmady. Emma Azatlyň Türkmenistanyň daşary işler ministrligine ýakyn çeşmeleri 10-njy iýulda Taliban hereketiniň Katardaky tiýatry edarasynyň başlygy Ser Muhammed Abbas Danikzaýyň Aşgabat şäherine barandygyny habar berýärler. Çeşmelerimiziň biri delegasiýany Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornbasary Wepa Hajiýewiň garşy alandygyny aýdýar. Azatlyň çeşmeleri radikal hereketiň wekilleriniň Aşgabat şäherine eden sapary barada şenbe güni habar berdiler. Olaryň sözlerine görä türkmen tarapy Talibanyň wekillerinden Aşgabat edilen sapary aýan etmezligi haýyş edipdir. Türkmenistanyň hökümeti Taliban wekilleriniň tapary baradaky hakykaty gizleýär. Mundan başga-da türkmen tarapy Talibandan türkmen tarapynyň çakylygy esasynda Aşgabatda geçirilen gepleşikleri gizlin saklamagy sorady. Türkmen tarapy Kabuldaky resmi häkimeti gaharlandyrmak islemedi. Gepleşiklerde esasan agresiýa ýol bermezlik we bozgunlaryň bolup biläjik akymynyň öňüni almak meselesi ara alınıp maslahatlaşyldy diýip Azatlyň çeşmesi aýtdy. Ýatlatsak şu ýylyň fevralynda Talibanyň wekilleti türkmen hökümetiniň çakylygy esasynda Aşgabat şäherine gelipdi. Taliban hereketiniň ýol başçylarynyň wekilletiniň Aşgabata sapary Owgan türkmen terhedinde ýagdaýyň agyrlaşýan Sultanda Owganistanda Taliban jeňçileriniň barha köp sebitleri ýurdun demirazygyndaky Merkezi Aziýa, Sultanda Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen terketleşýän itiraplaryny öz gözegçiligine geçirýän mahalyna gabat geldi. Azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri türkmen Owgan terhedindäki ýagdaýlaryň howsalalydygyny belläp, ahaldaky harby bölümlerden Owgan terhedine goşmaçy güýçleriň iýerlendigini aýtdylar. Şeýle-de olar türkmen häkimetleriniň ilat bilen watançylyk ruhuny ýokurlandyrmaga gönükdirilen gepleşikleri geçirýändigi barada hem habar berdiler. Garaşsyz nisirler Türkmen News we Türkmenistanyň kronikasy ýurdun Owganistan bilen terhedine agyr tehnikalaryň geçirilendigi barada habar berdiler. Ýekşenbe güni Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu maglumatlary reddedip beýanat ýaratdy. Daşary işler ministrligi metbuaty ýeňil şöhrady gowulaşyp galyp habar ýaratmakda aýplap, iki goňşy döwletiň we olaryň halklarynyň dogonlyk gatnaşyklarynyň netijesinde türkmen Owgan terhediniň dostluk hem de hyzmatdaşlyk terhedi bolup durýandygyny aýtdy. Beýanatda Taliban bilen Aşgabatda geçiriljek gepleşikler şeýle hem Owganistanyň Türkmenistan bilen terketleşýän tebitlerinde bolan çaknaşyklar barada hiç zat agdalmaýar. Taliban hereketi bu tebitlerde barha köp itiraby öz gözegçiligine geçirýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary tutuş ýurt boýunça ätiýasdaky harbylaryň harby bölümlerine çagyrylýandygy we olara harby gullugy çagyrylmak ähtimallygyna taýýar bolmalydyklary barada duýdurulýandygyny habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä 40 ýaşyna ýetmedik ätiýasdaky harbylar harby bölümlerine çagyrlyp başlandy. Olaryň entek harby gullugy çagyrylmaýandygyny ýöne taýýarlyk derejesiniň ýokurlandyrylýandygyny duýdurýarlar. Lewapdaky habarçymyz hem ätiýasdakylaryň tanawlarynyň taýýarlanylşy barada habar berdi. Onuň sözlerine görä harby komissarlyklaryň işgärleri güýçlendirilen tertipde işleýärler. Habarçy ilki bilen howa we tank güýçlerinde gulluk eden ätiýasdakylaryň tanawlarynyň düzülendigini aýtdy.
Türkmen häkimetleri we döwlet habar beriş teristleri Owganystanyň Demiradygyndaky ýagdaýlar, Türkmenistan we beýleki Merkezi Aziýa ýurtları bilen terhit ýakynyndaky aktivitetlerde bolýan çaknysyklar barada hiç hili kommentariýa ýa-da habar bermeýärler. 1-nji maýda Amerikanyň ýol başçylygyndaky halkara harby güýçleri Owganystandan ýygy çekilip başlany bäri Taliban ýurduň onorçy trabyny öz gul astyna geçirdi. 8-nji iýulda Amerikanyň prezidenti Joe Biden Owganystandaky harby missiýanyň 31-nji awgustda dolu tamamlanjakdygyny ma'lum etdi. Türkmen Hawa ýolları geçen hepde Minskden Türkmenabadan Nowatdaky gedek charter gatnawyny gurdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri bu uçur bilen ýurda dolanan raýatlarda COVID-19 hadisalarynyň ýüze çykarlygyny habar berýärler. Türkmenistan şu wagt içinde koronavirus hadisalaryny resmi taýdan hasap almady. Bu aralykda Lewapda virus hadisalary görülýär. Vaksinasiýa dowam edýär. Aşgabatda maska rejimini raýat eşikli howptulugy işgärleri gödäwçilik edýär. Lewapda polisiýa işgärleri maskasyz ýolagçylary awtobusdan düşürýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenaba şäheriniň halkara howa menzilinäki bir çeşme salgylanyp 6-njy ýylda guramalaşdyrylan charter gatnawy arkaly Minskden ýurda dolanan raýatlardan 7 adamda COVID-19 hadisasynyň anyklanyny habar berdi. Daşary ýurtdan dolanan raýatlar saglyk barlygyndan soň 21 gün möhlet bilen karantina yerleştirilýär. Dünýäde uçur gatnawlarynyň hereketine gödäwçilik edýän Flight-Radar24.com saýtynyň maglumatlaryna görä Türkmenistan Hawa ýolları kompaniýasynyň T-5-784 gatnawly Boeing uçury 6-njy ýylda Minskden uçdy. Bu 7-nji ýyla geçiren gece Türkmenabadyň aeroportuna gondy. Aeroportdaky çeşmeniň maglumatlaryna görä bu uçurda 279 Türkmenistanly ýurda getirildi. Çeşme olaryň ähletiniň talyplardygyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky ikinji habarçysy öz çeşmelerine salgylanyp Belarusdan gelen uçurdaky 15 ýolagçyda COVID-19 keseliniň delta görnüşiniň anyklananyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň ýurtda anyklanýan COVID-19 hadisalary barada Türkmenistanyň Saglyk ministrliginden kommentariýa almak finançyklary netije bermeýär. Lewapdaky habarçy sebitde koronavirus hadisalarynyň görülýändigini, hassahanaların dolýandygyny, Türkmenabadyň şäher hassahanasyna näsawlaryň köpdigini we Türkmenabadyň köp ugurly hastahanasynyň çe blogunyň karantina ýapylanyny habar berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä käbir sebitara otly gatnawlarynyň täzeden ýatyrylmagynyň öňýany otly bilen Türkmenabaddan Aşgabada barýan bir erkek ýolagçy otlyda koronavirus bilen aradan çykypdyr. Azatlyga ma'lum bolan maglumatlara görä aradan çykan ýolagçy bejerik almak üçin Aşgabada barýan ekeni. Hasta ýolagçynyň haýsy şertlerde otla minönligi aýdylmaýar. Türkmenistana bir welaýetden başga welaýete gidip gelmek üçin ýolagçylardan negativ koronavirus test netijesi talap edilýär. Demir ýolları kompaniýasynyň ýylyň 1-nji 10 günlüğüniň ahyrlaryna çap eden bildirişine görä Türkmenistanda yssyk howa şertleri sebäpli käbir ýolagçy otly gatnawlary täzeden çäklendirildi. Azatlygyň ýene bir çeşmesi 1-nji ýylda Türkmenistanyň öňkü içeri işler ministri Mehmet Han Çakyýewiň wezipeden boşadylan güni mardan Aşgabada barýan bir ýolagçy otlusynyň Murgap etrabynyň gabatlaryna pandemiýa sebäpli girdilen çäklendirmeleriň talaplarynyň bozulmagy bilen bagly aladalaryň arasyna togutadylanlygyny we ähli ýolagçylaryň otlydan düşürilendigini habar berdi. Çeşme öňkü içeri işler ministriniň ýurtly güýje girdilen pandemiýa çäklendirmelerini gödäwçiligi gowşadynyň üçin wezipesinden boşadylanlygyny aýtdy. Çakyýew 1-nji ýylda içeri işler ministri wezipesinden boşadyldy we munyň ýygyny 9-njy ýylda täze döredilen Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginiň başlygy wezipesine bellenildi. Bu aralykda Lewapdaky habarçy Türkmenabadyň orta mektepleriniň mugallimleriň arasyna koronawirusa garşy sanjymy işlerini dowam etdirilýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä mugallimler vaksinanyň 1-nji dozasyny kabul edýärler. 7-nji ýylda COVID-19 vaksinasy ýurduň 18 ýaşdan ýokary raýatlar üçin hökman edildi. Lewaply habarçy sebitde ol karantin üçin ýapylan hastahanaların gaýtadan karantina alınýanlygyny, Diňe 2 günüň dowamyna 2 hastahananyň koronavirus hastalary bilen görüşip başlandygyny habar berdi. Galbertede onuň maglumatlaryna görä sebitde polisiýa işgärleri ýolagçy awtobuslaryny saklap maskasyz ýolagçylary ulagdan düşürýär, olary jerime salýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda maska düzgünine raýat eşikli howpsuzlyk işgärleriniň gödäwçilik edýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä raýat eşikli illerasiýal adamlar paýtagtyň awtobus duralgularyna maska rejimine gödäwçilik edýär. Habarçy olarlar
şeýle düzgüne polisi işgärleriniň gödäwçilik edenligini aýdyp maglumatynyň üstüni ýetirdi. Türkmenistanda pandemiýanyň fonuna 2020 ýylyň tomtuny maska düzgüni güýji girizildi. Galybersede habarçy Daşowuzda saglyk işgärlerine karantin we güýçlendirilen gödäwçilik barada mälim edilendigini habar berdi. Şeýle ol saglyk öýlerine şepagat uýularynyň ýollardaky gödäwçilik punktlaryna iýerilmegine dowam etdirilýändigini habar berdi. Ýöne habarçynyň maglumatlaryna görä başlykmana 100 manat tölen adamlar şeýle tapşyrykdan boşadylyp bilinýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýylyň 6 aýynyň netijelerine bagyşlanan Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ötüş taýanlaryndan dowly hasabatlary diňläp, kadr çalşygyny geçirdi. Sol tanda wezipä basgynçyklarynda ýokary galdyrylýan ogluny täze wezipelere belledi. Berdimuhammedow 9 iýulda Nowatdaky guramaçylyk özgerşiklerini geçirip, ýurtdaky ihtimali çok gündüginiň arasynda ogly Serdar Berdimuhammedowa ykdysady bank we halkara mali guramalar toplumyna gödäwçilik etmegi tapşyrdy. Şeýle de prezidentiň karary bilen vice-premier Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygy wezipesinden boşadyldy. Hem-de Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň düzüminden çykaryldy. Kiçi Berdimuhammedow bu wezipelere mundan 5 aý ozal bellenipdi. Türkmenistanyň ýokary gödäwçilik idarasynyň ýol başçysynyň ornuna onuň ozalky ornbasary Döwlet Täsliýew bellenildi. Galybersede prezident ogluna gyzanyň ykdysady geňişine Türkmenistandan wekil höküminde şeýle de Balkan vilayaty boýunça jogapkar edip belledi. Maslahata Berdimuhammedowyň prezidentligi döwründe siýasy wezipede iň köp saklanan ýol başçylaryň biri hasaplanýan Şah Muhammed Turduliýew hem başga işe geçmegi sebäpli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary wezipesinden boşadyldy we Aşgabat City şäheriniň guruluş kärhanalarynyň direksiýasyna işe iberildi. Mundan başga da şu aýyň başynda İçeri işleri ministri wezipesinden boşadylan Mehmethan Çakyýew şol güniň özünde döredilen Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky ministrliň hukuklaryndaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň başlygy wezipesine bellenildi. Aşgabatyň häkimi Ýasagan Gylyjew hem başga işe geçmegi sebäpli diýen kesitleme bilen eýeleýän wezipesinden boşadyldy. Gylyjewyň täze wezipesi aýdyňlaşdyrylmady. Onuň ornuna guruluş we binagärlik ministri Rahim Gandymow bellenildi. Başga işe geçmegi sebäpli diýen kesitleme bilen wezipesinden boşadylan resmiýetlerin ýene biri Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anna Durdiýew boldy. Onuň ornuna Gadergeldi Müşşikow bellenip, ol vice-premier wezipesinden boşadyldy. Belletek anyk düşündürüş berilmezden wezipelerinden boşadylan ozalky ýokary derejeli resmiýetler Berdimuhammedowyň gidiber sözünden soň maslahatyň dowam edip duran prosesde mejlisiň zalyndan çykyp gaýtdylar. Eğer vazifesinden hem boşaltmak barada kararı geldi. Nesil gidiver. Prezident Sarmrat Purçekow energetik ministri wezipesinden boşadyp, ony vice-premier wezipesine belledi. Şeýle de Berdimuhammedow wezipe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän, ýyşdy goýuran kemçilikleri üçin diýen kesitleme bilen Merkezi Bankyň başlygynyň ornbasary Murat Durdy Orazdurdyýewa käýinç Türkmen Demir ýollary agentliginiň başlygy Azat Atamuradowa bir käýinç eglan etdi. Mundan başga da wezipe borçlaryny talabalaryk ýerine ýetirmän daşary ýurt pulunda terişdeleriň gelip gowuşmagyny gödäwçiligi gowşadandygy üçin Maliýe we Ykdysadyýet ministri Muhammed Geldi Serdarowa, Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmen Gaz döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanowa, Türkmenistanyň döwlet ähtiýaçlandyrys guramasynyň baş direktori Guwanç Nurmuhammedowa we Türkmen Howa ýollary agentliginiň başlygy Döwran Saburowa duýdurys eglan edildi. Türkmen hökümetiniň tanqidçileri ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklara, iş orunlarynyň ýetýetmezçiligine garamazdan prezidentiň karar bermeginde ykdysady manysy gümürtük taslamalary milliardarça dollaryň harçlanýandygyny, tiz-tizden çalşyrylýan resmiýetlerin ýagdaýyň gowulugy özgermegine täsiriniň ýokdugyny aýdarlar.